بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebaraka ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Peygamberimiz aýdypdyr: İnnel imana la yahluqu fi jawfi ahadikum. Doğanınız könelşi ýalak, kirleýşi ýalak, çüýrüşi ýalak imanla içinizde çüýrüjek dipdir. Fes'alullaha en yujaddidal imana fi kulubikum. Hudaý Taala'dan dilen, Hudaý Taala'dan islen, dua edin. Nämesin imanı täzelesin dipdir. Fes'alullaha en yujaddidal imana fi kulubikum. Hudaý Taala'dan dilen, imanınız täzelenip dursun. Gözden ay musulmanlar, şu geyim sizde de kutba. Şular bir medennege ýengden sonra rengi solýa. Edame kärrek gelibersen yıllar aşy berse rengi solup çüýrüýär. Şonuň ýalak imanla sizin içiňizde çüýrüjek diýipdir. İman diýende bir ýanyp duran çıra, şo çıra da çüýrüjek, güýje gaçjak diýipdir. Ýöne Hudaý Taala'dan dilen imanıňyz täzelensin diýipdir. İman täzelendi diýdiği näme? İnsan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan da sahabalar sorapdyr: "Ya Resulallah, sen ýanyňa gelemizde biz Hudaý Taala kän ýakynlyýas, ýüregimiz ýumşaýar, dünýeden bizar bolýas, Hudaýa kän umidwar bolýas, Hudaýyň gaharyndan kän gorkýas. Emma senden aýrylyşyp öýümize garşy uğramyzda şo sen ýanyňdaky bolup duran jew bir hawa bizdäki ruhiýa bir güýç gitýär" diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Tabiaten şeýle bolýar. Oturşaňyzdan sonra her kim dargap öz dünýäsi bilen meşgul bolsa, zindigisine, öz ýaşaýyşyna güýmense şeýit diýär" diýipdir. Eger şo men ýanymdaky bolşaňyz ýalak güýç bilen siz zindigide de şeýdip ýaşap bilseňiz, Hudaý bilen gasam bolsun, size ferişte gelip görşerdi, o ýolukdy diýipdir. Könelýändir diýipdir, ahlas güýç gaçýandyr. Ýöne Hudaý Taala'dan dileden durun diýipdir, iman täzelenip dursun. İman täzelenýär diýdigi Hudaý Taala'nın dostlarynyň biri aýdýar: "Laqad asma'ta law nadayta hayyan walakin la hayata liman tunadi." Adam bir zada aýdýar, Hudaý aýtýar diýip aýtýar. Bir zada aýtýar, ahiretiňe peýdasy bar, gezerleri bar diýip bir gurrun agdalýar. İmani mesele, dünýäwi däl. Itiqady meseleden bir adama gurrun açýan, sen Hudaýyň söýgen zatlaryndan ýa Hudaý Taala'ň bir gazabynyň inderýän zatlaryndan. Şonu adam täsirli bolsa, täsir etse, gawy işdiýse şoňa alagasy kän bolsa, hewasy kän bolsa, teleki işdiýse bir muktar hesabyny çekse, ýa şondan serfi nazar etse, iştinab etse, şol adam belli zat. Şu aýdylýan gurrun şoňa täsir etýär. Şoň imanynyň eseri bar. Täze şo iman ente könelmändir. Hudaýyň dostlarynyň biri aýdýar: "Laqad asma'ta law nadayta hayyan walakin la hayata liman tunadi." Birentek adamlara gurrun berende goýa ölüýük gurrun berýän ýalak. Şumat ölüýük sen aňyrdan ot ýetip gelýär diýseň de, ýa arslan hawlak gelýär diýseň de, şu öli adam ceset gymylymyýar belli zat. Şoň içinde ruhy ýok, jany ýok. Hudaý Taala'ň
tawfiqinden daş düşen adamda yüreğine imanını täzelemedik insan ya imanı bolup dura da imanının kudratına, nuru imanına işlemedik adam eyni ölüyalık bolýar dipdir. وَنَارٌ اِنْ نَفَخْتَ بِهَا اَضَاءَتْ وَلَكِنْ اَنْتَ تَنْفُخْ فِي رَمَادِي dipdir. Bir ot bolsa dipdir. Sen şonu üfläňde güýje artýar. Şumat agacı ýakanda köz bolýar, gyzylja bolýar. Ohan bir medenne güýje gaçýar. Sen gaýnatjaklardyňda gaýnadyp bilmeýän, bişirjaklardyňda bişirip bilen. Şonu üfleýäň da şu üfläňde näme diýär? وَنَارٌ اِنْ نَفَخْتَ بِهَا اَضَاءَتْ Üfläňde bir muktar şoň nury artýar, güýji gyzgynlygy artýar. İmanla yürekde çıra diptir, Hudaýdan üfläňde, agdaňda güýje känelmeli, şeýlemiş diýmeli. Emma walakin ente tenfukh fi ramadi diptir. Bir ente adamlara aýdanda goýa bir külü üfleýän ýaly gaýtyp ýöne bulaşýar diptir da. Gyzgynlygy da artmaýar, hissat etmeýär. Pes bize gerek ders şigijede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ýaşaýyşynyň gurruny ýürüýte şigijeň dersi dip ders alınjak däl musulmanlar. Her kim siratyň içinden öz imanının güýjüne göre, ygtykatynyň güýjüne göre, Hudaýa ýakynlygyna göre öz dersi her kim aly bermeli. Her kim dersin aly bermeli, Hudaý Taala näme mukdar ýakyn bolsa, kän pikir eder, kän ewe ýyza gidersin, nygmatlaryna näzire şükür edip bolardy. Neçe adam oýa bolýarsa, diri bolýarsa, ýüregi diri bolmaly özdäl. Neçe ýüregi diri bolýarsa, şigijedäki gurruna kän taammuk eder, kän beter ýüregi dogry adamda bolsa, musulmanlar gabatlara gidip durup bilmän aglamaly gurrunlara musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek Merajasynyň gurruny Meraşdan bir qysgaça gurrun galy, şonu aýdyp şigijedäki gurrun. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam haýsy asmana baranna bolan gurruna agzamya birje gurrunma ýöneşi asmana garşyn çykyp barýakan bolan gurrun dip sahih hadisde gelipdir. Peygamberimiz aýtdy Aleyhissalatu vesselam: "Ve ma marartu bi mala'in minel malaika" Asmana garşyn gidemde her guruh feriştek yetemde illa qalu aleyke bil hizame ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Her guruh ferişten dengesinden geçmedim meger geçemde maňa bir zat bilen towsiýe etdiler. Ey Muhammed diýdiler aleyhissalatu vesselam. Sana lazımdır, sana gerek zatdyr ýaşaýşyňda hejamet et diýdiler dipdir. Yine bir sahih hadisde aýdýar, her bir guruh ferişten dengesinden geçemde şonda maňa tawşyrdylar mur ummeteke bil hizame öz ummatyňa hejamet bilen büýür diýip aýtdylar diýipdir. Ferişteleň towsiýe eden zady. Hatda Hazreti Cebrail Amin Meraç gecede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a hejamet barada kän wasiýet etdi diye. Hatda Peygamberimiz aýtdy ki öz ýaşaýyşyma baýat salmaly men hejametsiz ýaşap boljak däl diýip şey diýdim diye. Hejamet barada bir qysgaça bir 2 daýga gurrunma kän zoralýar hejamet. Hejamet diýdigi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan önce 3500 ýyldan önce Hazreti Musa Aleyhissalam'ın wagtynda da Firavunlaryň tebipleriniň büýürýän nusgasy. Qadim Yunanyň tebipleriniň de şumada şellim towsiýeler tutulyp duran Aflatun ýalyk Arastu ýalyk zatlaryň da aýdýan zady. Şolaň mufid diýen zadyn dini İslam Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a Meraç gecede aýdylypdyr. Hejamet diýdigi Ennamında adam damar we qarlar beýleşeýle geçip duran şolaň arasynda hafalanýan biderek virusdur ýa hafalanýan ýa goýlanýan halata atdydan çykan adamyň bedenine bolmaly qarlary çykarmak. Inki behterin hejamet hemme derdime derman bolsun diýsen iki Kur'an arasyndan alınmaly. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň özü de hejamet etdiripdir. İki Kur'an arasından hafagany aldırmak. Peygamberin sünneti diýip etmeli musulmanlar. Bir neferiň derdi ýok bolsa, gandy ýok bolsa, feşary ýok bolsa, ýa şu gany degişli merisçiligi ýok bolsa, şol adam ýylla hejamet etsin şu biziň aýtýan gurrugymyz bilen, şol adam dünýeden geçýänçe ganyny müşkil tapmaýar. Şaýat tengiye nefes gelsin, şaýat başga bir mädesi irat tapsa tapar. Emma kan taraftan şol adam müşkilli giredimi ya.
her ýazyň gününe bolmaly. Hejametiň ulukhan şertleriniň biri ýazyň gün bolmaly. Derdi ýok, menike derdim ýok, ýa maňa meňdeş bir adam ike ganyny müşkili ýok bolsa, feşariýalyk, gantýalyk zatlar ganyny saraýat etmedik bolsa, şol adam hejamet etmeli. Her ýazda hejamet etmeli. Baglar pynnyklap güller çykýandyr. Şu gülüň çıkan wagtyny behterin wagty. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Her moga hejamet edeňizde halan günüň bir hejamet etmeliler. Ha hejamet bir zadika bir taraf Hudaýa sünnete vesile bolansaň biz aňarsyny ýetip bilmeýän, taammuk edip bilmeýän, belki taabbudi bolan mesele wasyna. Peygamberiň aýdýany qamari aýlarda, türkmen aýdy diýip ma'rufda, qamari aýlaň ikilenji ýarsy, ýani 10 mäşinden aňarda ta ayagyna çellim edilmek gowdypdyr. 10 mäşinden bärde hejamet edilmeliler. Bir mowgada etjek bolsaňyz behterin wagtda türkmen aýyň, ýani qamari aýyň 17-sini, 19-syna, 21-ni ediň diýipdir. Behterin wagtyda Peygamberimiz penşembe bilen doşanbe etmelipdir. Penşembeden biziň indi tahqiqymyza görä alhamdulillah şaýat 10 ýyl bolup barýan biziň sünnete hejameti edip berenmize. Hudaýa şükür müşkilimiz de ýok. Penşembeden doşanbe muhimrak. Indi her kim öz ýagdaýyny görsen, behterin wagt ferwerdiňde bolýar, baglaň bir gül çykarýan wagtyny, ohum qamari aýlaňda 17-si, 19-y, 21-i Peýgamberiň towsiýesine görä, özü de doşanbe bilen penşembe, doşanbe bolsa beter gawy musulman oğullar aýdylmaly görüňleň biri. Bir de hejamet edip duran adam bir mahir haccam adamdan hejamet etmeli. Hejamet hafa ganyň çykarýar. Şunu bilin, her muğu hejamet edeňizde ıskynyňyz gaçsa, bilin şu hejamet üstünden düşmänli, barmaly ýerine barmany arasa ganyňyz gidýärdi. Yani bir neferike hejamet ettiripdi, şonu ıskynyňyz gaçsa bilin, ıskyn nämeden gaçýa, arasaja ganyň bedeninden tahliye bolupdy, şu taýda kesmeli. O sünnet hejametden üstünden düşmedik hejamet. Ey musulman dogurlar. Emma bir gecede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 7-nji gat asmandan aňryp gitmekligi. Sure-i Mübareke'ye En-Necm. Ey musulmanlar, hawasyňyz gaty jem edin. Ýa aýtdym, ölik aýdan ýalak bolmasyn. Oğudy sönen adam daşyny kullen nolu bolan bir barmaň ugy aljak, közü üfleýän ýal bolmasyn, kän täsirli bolsun. Set bolan gurrunlardan kıyamatda düşüp bolan işler barada sorak ediljek. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mukarreme'den El-Beytul Mukaddes, ondan sonra da 7 gat asman bilen aýlandy, inni asman aýlanandan sonra inni nirak gitmeli, Hudaý Taalaň didaryna gaşyn gitmeli. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Wen-necmi iza hawa ma dalla sahibukum ve ma gawa ve ma yantiqu anil hawa in huwa illa vahyun yuha. Allamahu şedidul quwa zu mirratin fastawa ve huwa bil ufuqil a'la. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Sure-i Mübareke'ye En-Necm'in 18 ayeti, evvelki ayeti şigizedeki aýdyljak gurrun. Ey musulmanlar, Sidratul Muntaha diýen ýere gidýärler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Cebrail Amin aleyhissalam 7 gat asmandan sonra Sidratul Muntaha gaşyn marýarlar. Sidratul Muntaha diýeni näme? 7 gat asmandan aňryk giderlerini Peýgamberiň öz aýdýan zady Sedr, bärdin ýeriň gözünde bir sedr diýen bir bagy bardyr. Sedr diýen asmanyny Hudaý Taala sedriň şeklinde bolan bir bag, El-Muntaha, şondan aňyrda hiç kim geçmändir, soňlaýan diýdigi. Şondan aňyrda hiç bir mahluk bilmeýän näme hiç bir mahluk geçip de görmändir, hiç bir mukarref ferişte de aňryk geçmändir. Peygamber aýdy aleyhissalatu vesselam Sidratul Muntaha bardyk diye Hazreti Cebrail Amin bilen. Şonda bir gaty ulukon bag, iz yaghsha sidrata ma yaghsha. Kur'an-ı Kerim'de geliyor Sure-i En-Necm'de.
şu Sidr diýen bağ gaty olakon, şu 7 gat asmanyň üstüni örtüp duran Sidr diýen bagyň özüne ferişteler daşyny ibadet edip şu asmany kökezmeýär diýipdir. Ondan aňyrdaky melekuty da kökezmeýär. Şu tak bardyk. Oham Hazreti Cebrail Amin Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a diýipdir, ya Resulallah, bir derhastym ma, istegim ma? Onda näme diýende, sen El-Mescidul Aqsa'da sen näme etdiň? Şu taýda nefil namaz okuýdyň, tamamy enbiyalar senden onçaky geçerler gelip sana üýşýärler. Şu taýda sen ibadet etmeli, bir 2 rekat namaz okuýmaly. Sidratil Muntahaň ýanyna üýşüp duran sanyny näçedi belli däl bolan ferişteler sana üýmeli diýip şey diýdi diýe. Şonda Peygamberimiz 2 rekat namaz okuýup sany belli bolmaýdy, ferişteler üýdi diýe. Şu 2 rekat namaz tekmil bolandan soňra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam edame berjek boldy. Indi şundan aňryk geçip gitmeli Hudaý Taalaň diýdaryna. Şonda Hazreti Cebrail Amin diýdi diýe, ya Resulallah, ştada biziň hoşlaşmaly ýerimiz diýdi diýe. Peygamberimiz gaty gam boldy diýe. Ey dostum Cebrail Amin, sen şumada sellim ta seferiň ahyryna sellim men bilen hemra bolmalydyň. Indi näme diýip meni ýeka goýjak bolýan diýende, onu taqaddam ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, sen ewe düş, sen gidibi, çon sen menden derejan kän diýdi diýe. Mundan aňyrda Sidr diýen bagdan aňyrda şundan aňyrda näme bardygyny diňe faqat Hudaýyň özü bilýär. Şundan aňyrda da şu bagdan aňyrda Hudaý Taala garşy diýdar edilýän ýer, şundan aňyrda bir ferişten geçen yeri dedel, bir ferişten geçmekliğine de ecazat ýok diýdi diýe. Menike mukarref ferişte Hudaý tarafdan müňlerse, Hudaý Taala tarafdan müňlerse peýgamberlere wahy getiren ferişte bolmaklygym bilen meni wahy şu Sidratil Muntahaň ýanyna alyp peýgamberlere gawşurdym diýipdir. Şundan aňryk men geçmedim diýdi diýe musulmanlar. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýene ýalvardy diýe, sen bolmasaň men näjere gideýin diýip, şonda Hazreti Cebrail Aminiň elinden tutup birçe gadam gitdi diye ewe. Birçe gadam ewe süýşdi diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy. Men şonu gördüm, şeýle elinden tutakamda birçe gadam gidemde, birçe adım süýşemde agyrlyk boldy. Şonu Hazreti Cebrail Amini göremde, haki oşul şahin şehi kimşem edindir. Anyň perwanasy Ruhul Amindir. Ol bir peýgamberi kep şahylaň şahy bolsun, şoňa perwana bolup taşyndan aýlanýan Hazreti Cebrail Amini ki 600 ganatly, her ganatyna 600.000 telli bolan bir ganatyn açanna yer bilen asmany doldurýan ýanky şeýle azamatly ferişte. Bir gördüm de peýgamberimiz şu bir adamy süýşüremde, şonu niye eýne bir serçe ýalak titrep durýar. Oham şonu ýene bir rivayetde Kel-Hilsil Bali diye bir çüýürgen külüş ýalak bolup özü öfürip awranyp barýar şo birje gadam süýşende. Oham şonda maňa diýdi diýe, ya Resulallah, law danawtu anmilatan, men şundan şu enmele diýerler, şu barmak 3 bölek da, şuň bir bölegine enmele diýe araplar. Şu bogumda barmaň bir bogumy ýaljak, men ewe süýşdim, ya Resulallah, men indi pudur bolýan ýan diýdi diýe, ejazam ýok diýdi diýe. Hiç bir ferişte geçmäne ejazasy ýok, mundan meýlek bir ferişte de geçäse Hudaý Taalaň haýwatyndan pudur bolup ýok bolýar diýdi diýe. Eger men çekseň, indi men ýok bolýan kullen diýdi diýe. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kabul edip, izinden Hazreti Cebrail Amin diýdi diýe, Euzu billahi mineşşeytanirracim, ve ma minna illa lehu maqamun ma'lum. Hudaý Taala bir ferişteni yaratmady, meger şoňa bir magam taýin etdidir. Falan ýerde, falan ýer. Durmaly ýerine taýin etdi, derejesine taýin etdi diýipdir. Men de derejem nahayeti ki men Hudaý Taala ýakynlap biljegim, siz sedire gaşyn gelip bilýän. Mundan aňryk geçsem men ýan tozyýan tamam bolýan diýdi diýe. Hudaý Taala tarafdan şonu refref diýen düşek geldi diýe. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam refref diýen düşege minip Hudaý Taala gaşyn gidýär. Buň içinde Peygamberimiz ýökejä seyran edip du bir ferişte de ýok ýani. Çon ondan aňyrda tenha mahluky ki şu Sidratil Muntahadan aňryk geçmekligi ejada berilen we geçip de näme maduny gören Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Kan zatlarda görüpdir Peygamberimiz aýtmandyr, "Law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira."
Men kan mahluka kökezilmedik zatlardan gördüm. Eger men gören zatlamy siz de gören bolsaňyz kan aglap gülmerdiňiz ýeriň özünde diýdi diýe. Şu ýagdaýda Hudaý Taala bilen yarım metr fasala galdy diýe. Şu mukdar Hudaýy ýakynlady diýe. Hudaý Taalaň asli şekilini Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam görmändir. Şun Qur'an-ı Kerimde ehli sünnetin akidesinde la tudrikuhul absar ve hu yudrikul absar ve huvel latiful habir. Yerin yüzünden hedef insan şu bewafadan ruhu çıkmasa Hudaý Taalany görüp bilmeýär dipdir. Şon jydamya. Hazreti Cibril emin ki bir boğum ewesi işsem men pudur bolýan diye Hudaý Taala Musa aleyhissalam bilen kepleşende de yerin yüzünde şonu Hudaýyň özü görünmedi diye Hudaý Taalaň nurundan bir enmele miktar gözen bir boğum miktar şonu turdaga görneni 6 dagy nist boldy diye jaýyndan gopdy diye. Law anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillah. Musa aleyhissalam Rabbi arini anzur ileyk bir görasam diýipdir da Hudaý Taalaň sesine eşitipdir. Şonno lan tarani walakin indur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Sen bir insan diýipdir Hudaý Taala Musa aleyhissalama. Sen bir insan bolsa 100 kilo özü etten teşkil bolan entejik zadyň etegine leh bolup duran insan mahluk. Ýöne görneýin diýipdir walakin indur ilal jabal. Şu dağ görýänmi? Bir zat muhkem bolsa dağ diýip aýdylýar. Şu dağı gözle fe in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Şu durup bilse sene görneýin diýdi. Şonno tefsirlerde gelenne şu barmaň bir boğumy mukdar Hudaý Taalaň nurundan iki Peygamberimiz miras giyjede öz didary mübarekinde gördü. Şu nury kamil gördü Peygamberimiz. Şondan bir enmele mukdar şu dağı görnende dağ eridi diye. 6 dağda nist boldy diye. Şu Medine-i Munawwara giderler bilýändir. Ohud dağı vardır. Tarihte gelýär musulman muwassak menbede şu Ohud dağı bir dağlary ki Musa aleyhissalamyň wagtynda şu 6 dağ yerinden gopup nire gonany belli bolmady şu 6 dağyň biri şu Ohud dağı diýdi Medine gonu diýdi musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam yarım metr Hudaý Taala gaşyn ýakyn boldy diýe. Summa dana fatadalla fakana qaba qawsayni. Qur'an bilen sabit. Qaba qawsayni qaws diýdi şuma tir o keman. Tir diýip oqa diýerler. Belki keman ike şu tiri şellik diye atya ona yay diýerler. Ok yay diýilýär. Şu yay şeyle qaws diye Arapla. Fars dilinde keman diýerler. Fakana qaba qawsayni aw adna. Hudaý Taala aýtdy, Peygamber Aleyhissalatu vesselam özüme garşyn getirdim. Şu taada arada bir iki keman miktar. Tarihte de agzalarına Peygamberin wagtynda kemallar yarım metrdi diye yaylan. Endazası yarım metr. 2 yarım metr näse bolýar? 1 metr. Fakana qaba qawsayni aw adna. Bir 2 ya yani 1 metr şayet ondan da ýakyn bolsun öz ýanyny eltdi diýip Hudaý Taala şey diýýär musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaý Taalaň asli sesini eşitdiýär. Ýöne özüni haqiqi suratda görülmedi diye. İniştada bir gurrun gelýär. Suriye en-Necm'in mübarek tefsirini agzalýar. Şu Hudaý Taala näme diýip şu mesafetini qaba qawsayni 2 qaws miqdar diye. Ýa-da 2 gez miqdar Araplar ziraq diye. Bazen yarım metr bolsa 1 gez. Yarım metr 1 gez. Geze Araplar ziraq diye. Qur'an-ı Kerimde 2 ziraq miqdar ya yaqyraq diýse de boljagdy diye. Näme diýip şonda fakana qaba qawsayni aw adna 2 yay miqdar, 2 keman miqdar şeýle mesafet galdy diýeniň illaty sergurrundur. Peýgamberiň öz aýdýan zady Hudaý Taala da şunu tefsir edipdir. Şu Qur'an-ı Kerimdäki gurruny Peýgamberimiz Hudaý Taala zende özüne aýdypdyr. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň wagtynda Araplar eger 2 taýfa, 2 şäher, 2 guruh vuruşsak bolup, vuruşup kan jengler turup arada kine adawatyň ody beter güýjürgap adam kan ölenden sonra şonu ýatyrjak bolarlaryny Araplaryň arasynda kanun etdi diye o taraftan bir adam baştaklarynyň biri ýanky ok bilen ýaýyny getirmeli. Bu taraftan da baştaklaryň biri ok bilen ýaý, kemanyny getirip şeýle qaws taşyr keman. Şu qawsy bir-birine degirip näme bolýar?
daire bolýar, tegelek bolýar. Şon tegelep bir-birine daňyp bir ýerden asyk goýardylar diýe. Yani hemişe indi biz sol bir daýeräň içinde bile agzy birlikde ýaşaýasydygy sol. Hudaý Taala aýdypdyr ya Resulallah. O Qur'an-ı Kerimde de sümmedena fetedella fekana qaba qawsayni aw adana. İki qaws miqdar diýmekden hedef. Ya Resulallah sen qawsyn sen kemanyň farsy dille. Sen ýaýyň diýipdir. Sen ýaýyň şefaatdir. Men ýaýym da rahmetdir diýipdir. Sen şefaatini alýas diýipdir. Şonda hakyky şefaati ýaý suratda getirdi diýe de taryhda agzalýar. Şonda biläsen şefaat ýaýyň şefaati ki ýaý suratda menne rahmet ýaýym ikisini bile çatýas diýip şonda arşyň guçasyndan gysdyryp goýdy diýe. Madamy ki şu arş ba bolup dursa men bilen sen ummatyň arasy şeýle bile birigip durar diýdi diýe musulmanlar. Şu bir nimetleri ki yana aýtdym. Her kim öz imanyna göre şu nimeti derk etmeli. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaý Taala gaşyn hamdlar aýdýar. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Evvel Peygamberimiz salam berýär. Ya Rabbim, at-tahiyyat diýeni dil bilen bolan ibadetler. Dil bilen bolan ibadetler senki diýipdir. Was-salavatu beden bilen bolan ibadetler senki diýipdir. Sen üçin biz bedenimizi ýad edýäs diýipdir. Hac ederlerini de misal üçin namaz okuýanlar beden ýad edýär. Wat-tayyibat mal bilen bolan ibadet de sen üçin. Sadaka versek de, yetimi gollasak nämese Hudaý üçin şey diýdi diýe. Ohum Hudaý Taala aýdypdyr. Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Sen bana 3 zat berdin diýipdir. Dil bilen bolan ibadeti, beden bilen bolan ibadet, mal bilen bolan ibadeti berdin. Şoň üçüsiniň mukabelinde menne 3 hediýe berýän diýipdir. Esselamu aleyke eyyuhan nebiy. Men salam sana bolsun diýipdir. Ve rahmetullahi, men rahmetim sana bolsun ve berekatuh, men de bereketim sana bolsun diýipdir. Indiştada Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen diňe Hudaý Taala arada mesafet iki ýaý miqdar mesafet bar. Şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam istifade etdi diye. İzinle näme diýes we at-tahiyyat odu? Esselamu aleyna. Bize salam bolsun. Ve ala ibadillahi's salihin. Bizden sonra bize ummet bolup salih bolup geçen bendelere de salam bolsun diýdi diye. Yani özüne bir nimet ýagypdy Peygambere. Yani Hudaý Taalaň salamy, rahmeti, bereketi ýagypdy. Şo taada da Hudaý Taala bilen öz ýanyna öz ummetini gaýgadyp bir dökülüp duran rahmet özünden izlekilere yndardy diye. Bizden sonra da her kim salih bende bolsa, Hudaýa bende bolup bilse, ummet bolup bilse Peygambere, şoňa da rahmet bolsun diýdi diye musulmanlar. Şonda Hudaý Taala diýdi diye. Ey Muhammed diýdi Aleyhissalatu vesselam. Biz bu taada inki mukarreb bolan ferişteyi ki müňlerçe peygamberlere vahiy ekiden ferişteni ödün gördün Sidratul Muntahada gally diýipdir. Hiç bir mahluğun geçip bilmeyecek yeri, geçmeyene icazatı yok yerde Cebrail Emini ki men bilen peygamberlerin arasında vasıta bolýan şeýle emin bolan Allah'ın ferişte şo taada gally diýdi diye mukarreb bolmakly bilen. Diňe ikimizin gurrungy sen näme diýip öz ummatyň gurrunyny pytak getirýän diýdi diýe. Sorady diýe de Hudaý Taala. Şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy diýe. Ya Rabbim, dogry men ýanymda şumat ummet bolmany bilen men bilen ummetimiň jany birikdi diýdi diýe. Ummetim menden çirim janyny berjek, menne ummetimden çirim janymy berjek. Jan bilen birikdi diýdi diýe. Dogry men ýanymda ýok. Emma men olan janyny diýdi diýe. O men ştada dua edenim şo diýdi diýe musulmanlar. Dersdir. Olahan dersdir. Her kim imanyna göre. Wezen biziň adamlarymyz azyjyk pula baranna, azyjyk magamata sataşanna, azyjyk bir olahan adama baranna özüne ýetirýär, heleyine ýetirýär, oglanyna ýetirýär, Hudaýy da ýetirýär. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaý Taalaň ýanyna barypdyr. Hazreti Cebrail Emini ki pudur bolup inne Cebraili ýok bolýar ya Rasulullah, men mundan aňyrda ekisseň diýen adam şeýle mukarrab bolup 1 metr mesafetli Hudaý bilen, o da hakyky suratda sesini eşdip diýen musulmanlar.
Şonu bir ýadyndan çykarma diýip musulmanlar. Halwatdan halwata fezai mecazida gir edip dukan Hudaý ýadyna düşýärmi? Gaharyň gelende Hudaý peýgamber ýadyna düşýärmi? Şu zatlar musulmanlar gaty bilmeli. İnnistada 5 wagt namaz buyurdu diye Hudaý Taala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnneni enallahu la ilahe illa ana fa'budni ve aqimis salata li zikri. Hudaý Taala yerin gözünü Tur dağda Musa aleyhissalama kepleşenne şonu şu mübarek aýany aýdiýa. İnneni enallahu la ilahe illa ana fa'budni. Menden başga Hudaý ýok ey Musa we aqimis salata li zikri. Meni ýadyňa sallaň bolar, ibadet etip namazy Tur dağda buyurupdyr Tawratda. Hudaý Taala Tur dağının üstünde Musa aleyhissalama. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a Miraç gecede öz ýanyna çagyryp 50 wagt namaz buyurdu diýýär musulmanlar. Şonu kän gurrun bolupdyr, kän Hudaý Taala bilen kelamlar bolup Hudaý Taala'dan hoşlaşan ýaly bolup izine gaýdanna Musa aleyhissalam näçilenji gat asmanydy? 6-njy gat. Ewurlik gelýärkä Musa aleyhissalam sorapdyr. Nämetdi diýipdir Hudaý Taala namaz buyurdu diýipdir. Näçe wagt? 50 wagt. Ey Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam. Sen ummetin başarmaya diýipdir. Men ummetyma 50 wagt namaz buyuruldy diýipdir. Men ummetim başarmady diýipdir. Git ýygyna Hudaý Taala forsat berip duha, muny ýeňilt diýipdir. Peygamberimiz ýene ýygyna gidip, ýanky Sidratul Muntahada Hazreti Cebrail Emin galyp, aňryk öze gidip Hudaý Taala'dan ýeňillik diläpdir. Ya Rabbim 50 wagt namaz kän bolýar diýip, şonu 10 wagt aýyrdy diýip 40 wagt etdi diýip. Şeýle arada tarihte kän riwayet gelipdir. Gatnady diýip, her gidenne 5, her gidenne 5, her gidenne 10. Ahyrda da 5 wagt namaza getirdi diýip. Ey Muhammed diýdi aleyhissalatu vesselam, sen hatyrany, sen ummatyňa 5 wagt namaz berýäs, emma sogawy 10 baraber. Her kim şu 5 wagty kamil gaýym dursa, geçen ummatlar 50 wagtyň namazynyň sogawyny alýar diýdi diýip. Kıyamatda da 50 wagt namaz okuýt diýip turýan diýdi diýip. Ohum ewurlik gelýärkä ýene Musa aleyhissalam, ya ey Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam, ýene gitdi ýene. Ey dostum Musa diýipdir, inni utanýan barmany diýdi diýip. Mundan azaltmany utanýan diýip şonna galy diýip. Bu gurnuny muhtasar mufid boldy. Indi ey musulmanlar, Hudaý Taala bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu Sidratul Muntaha'dan aňyrda fekana qabe qawsayni aw adna 2 ýay miqdardaky bolan gurrunlar näme diýip Hazreti Cebrail Emini şeýlek akitmedigi, şon bir ser gurrunlar ortada geçipdir. Eşitmeklik bolmaýar. Eşitip bolajak gurrun da var, eşitip bolmaýajak gurrun var. Şon kän aýdyp bolmaýajak Hudaý bilen Peýgamberiň arasyndaky gurruna Peýgamberiň özü bilen geçip gidipdir musulmanlar, taryha girmändir. Emma bir 40, 50, 60 mübarek sözlerden Hudaý bilen öz arasynda geçerlerden tarihte menbe-i muvassaq mustanid gurrunlar var. Şolongda känsini bir gezip beren musulmanlaryň zehni gunjaýaşy ýok. Hudaý Taalaň gudraty barada, musulmanlaryň kıyamaty barada. Ýöne size aýdyp bersem bir 3, 4, 5 gurrun geçipdir ortada. Şu gurruny bilsek gawaý musulmanlar kän peýda. Bir wagt Hazreti Fatıma radıyallahu taala anha Peýgamberiň gyzy Peygamberimizden sorady diye. Ya Resulallah, sen Miraja gittin, Hudaý bilen ýekejerden kepleşdin. Şonda näme gurrun ma, şondan maňa bir gurrun agza diýdi diye. Sahabalar kän alim sahabalar Peygamberden sorapdyr şu gurrunlary. Gyzym diýipdir, bir gurrunun sana agzaýyn diýipdir. Qala inni rabbul izze celle celaluhu. Hudaý Taala maňa aýtdy diýipdir, şu aýdan sözleriniň birde. Hudaý Taala aýtdy diýipdir, nazartu fi zunubi ummetike felem eral wajha illa al-afu. Ya Resulallah, senden öňü beşek ummet bolup kıyamata çelim dünýeden geçeceklerin hemmesiniň günäsini gözledim diýipdir. Gözden gysgaja. Sen ummetin evvelin we ahirin her kim ýeke sana ummet bolup dünýeden geçecek bolsa şolaryň günäsini gördüm. Ay maslahatçı bildim, geçtim diýipdir, hemmesini diýipdir. Elhamdülillah. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ey musulmanlar şu taada ummetin diläpdir. Fakat ummetin diläpdir. Agzalan zatlardan iki 50, 60, 70 kän rivayetler var. Şu ortadaky geçen gurrun hemmesi ummeti gaýgadyk gurrun edilipdir. Bir defa özüni gaýgatmadyr ey musulmanlar.
Şonu ikilenci bolan aýtjak metlebim Hudaý Taala'dan bir dilek etdi diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Ya Rabbim senden bir istegim ma diýdi diye. İstegin näme diýenne onda men ummetimin hesap kitabyny maňa özüme berseň diýdi diye. Kıyamatda men hesap kitap etsem diýdi diye. Olahon gurrun ha. Tarafın Hudaý Taala'dan indi peýgambere gelýär. Peýgamberimiz de harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Hudaý Taala aýdypdyr. Peýgamber bir dadike bize näme zat agyr gelse şoňa agyr gelýär diýipdir. Şonda Hudaý Taala diýdi diye jogabyny ey Muhammed diýdi aleyhissalatu vesselam sen şi İslam dini öz ummatyna ýetirmeli. Şi İslam dininden hedef näme ma diýdi diye. Sen bir zat diläwetin kıyamatda ummetin hesap kitabyny özüm etjek diýen näme hedefin ma? Şi dininden näme bernamaň ma diýdi diye. Onda ya Rabbim men awwal ahir isleýän zadım men ummetim kıyamatda mahşer meýdanyna biýabiry bolmasyn diýdi diye. Şunu isleýän diýdi diye. Şonu Hudaý Taala diýdi diye musulmanlar. Bu gurruňy sonu zept edin, flaşa geçirin. O düzlerde gitden ağlaň ey musulmanlar. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ey Muhammed diýdi. Bilýänmi sen niýdi diye. Men sen ummetine bir tor hesap kitap edýänler kesen ummetin etýän günahlarının köpsünden habarym da ýok diýdi. Men geçýän niýdi diye. Doğru sana emel eltilýär diýipdir. Öz ummetin emeli her döşembe bilen penşembe emel eltilýär. Emma şu eltilýän emel günahı hem besem hadimi kan özüm geçýändir niýdi diye. İzinden ne diýdi diye ya Muhammed ey Muhammed diýdi aleyhissalatu vesselam. Sen şolara peýgamber bolup mehabbetin ma diýdi diye. Emma men şolon Hudaý bolup şolara rahmetim ma diýdi diye. Eger sen şolon peýgamber bolýan bolsaň men şolon Hudaý diýdi diye. Ma'budy diýdi diye. Eger şuň sen peýgamber bolup 51-52 ýaşda meraja gelip 50 ýyl bäri dünýä gelip 40 ýaşandan soňra da resalet berilipdir. 11 ýyl 12 ýyl bäri wezifäňde öz ummetiň dilep peýgamber bolgan bolsaň 12 ýyl bärsen ummetin görýän bolsaň, aglaýan bolsaň, dileýän bolsaň men ezel sen yaradylmaklykdan önce sen ummetin yaradylmaklykdan önce ezelden men şoňa mehabbetim ma diýdi. Azizi ki herkes deraş serbetaf ve her derkeşo hiç izzetne yap. Hazreti Sa'diye etdi Hudaý Taala bir azizi ki günenjek bolsaň şoň gafsyna ýykylmaly. Kösünjek bolsaň şondan daşarmaly musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan yine bir metleplerinden Hudaý Taala diledi diye ya Resulallah sen yerin yüzünden maňa geldiň diýdi diye. Muhim görülen musulmanlar. Yerin yüzünden geldiň diýdi diye maňa näme hediýe getirdiň diýdi diye Hudaý Taala. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. İki kısım hediye bilen geldim ya Rabbim diýipdir. İki kabza Arapla kabza diye iki kısım zat bilen geldim. Bire yerine yetmeýändiron, bitmeýändiron kan kamokastysy bolan ibadet bilen geldim diýdi diye. Men ummetimin etjek ibadeti kusur diýdi, kan noksany we kemçiligi we diýdi diye. Biri de bir kısım günah bilen geldim diýdi. Yeksere men ummetim günahın içinde diýdi diye şonu Hudaý Taala diýdi diye. Ya Resulallah o taat men hakym maňa ibadetinde kutahy boldy, kemçilik boldy, ona öz rahmetim bilen geçdim diýdi diye. Bu gysymyňdaky günahyny kıyamatda dile şefaat et ona geçerin diýdi diye musulmanlar. Yine bir mübarek görüňlerinden Hudaý bilen aradaky geçen bereketli görüň musulmanlar. Biz Sidratul Muntahany şuma eşdiýätis. Emma 1500 ýyl menен önce Peygamberimiz şondan geçip gidipdir. Şu tadaky görüňleri Cebrail Emin eşitmeli bolupdyr. Emma men sen eşitmeli bolupdyr sen musulmanlar. Hudaý Taala yine bir mübarek söz aýdy diye şonu bir söz aýtdy diye. Ya Resulallah Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma kunte ledeyhim iz yulquna aqlamahum eyyuhum yakfulu Meryem ve ma kunte ledeyhim iz yahtasimun.
Hazreti Meryem dünya gelenne serperesti ýokdy diye. Şonda olakon öz emularydyr, familyarydyr, üýtdüle de ýaşyllary. Olan wagtynda şu özüne inen mukaddes kitap Tawrat. Hazreti İsa sonra ulalya. Entek Hazreti Meryem'in gurduňy. Hazreti İsa'nın ennesi çağa ýagdaýda nawzat gunnakda şon kim kefaletini boyun almaly? Şonda baştaklar üýtdi diye her kimin elinde alim adamlar, takva adamlar Tawraty ýazan galam diye. Teberrük üçün şin şey değilliydi diye. İmran bir Tawrata, Hazreti Meryem'in dädesi İmran beter paýbent diye din azada. Şonu her kim gelsin bir galam bilen gelsin ki şo bilen Tawraty ýazan bolsun. Tehrif olmadyk Tawraty. Şonu ewrine kan galam getirdiler diye. Ýazylýan hotkardaşy zamanyň galam getirdiler diye. Şu galamlaň jensi de demirden diye. Şunu suwaklaylydy diye. Maslahatçı bolupdyr. Teberrükatçy etçigi işimizde teberrük bir yetimi boyun alacak, bir çağan serperestliğini boyun alacak. Şunu suwaklayly, her kimin galamy yüzüne gaýsa çyksa, şu kefaletin boyun almalydy diye. Şonu Hazreti Zekeriya çykdy diye galamy diye. Hudaý Taala Meýraç gecede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek Meýraçynda agzady diye, ya Resulallah, bilýänmi şu Meryem'i serperestliğini kabul edecek bolanna demirden bolan kalemler suwa oklarlaryny Zekeriya bir peygamber bolansaň, Hazreti Yahya'nın dädesi Zekeriya bir peygamber bolansaň, şoň erdeşi makamy bolanlygy sebepli şoň kalemini gaýdyryp şu serperestliğini boyun aldyrmaly boldy. Wa şoň öýüne ojagyna ulalanlygy sebepli Hazreti Meryem de bir bereketli adam bolup ondan da bir peygamber öňen şo diýdi diye. Ýöne Hazreti Zekeriya her hilli alim da bolsa, her hilli olakan peygamber da bolsa, sen galamiň şolaň arasynda bolanmasa sen galamiň çykarardym diýdi diye. Şinýalak erdeşiň badi diye musulmanlar izinden aýdypdyr. Şu galamdan hedefim näme? Hudaý Taala aýdypdyr. Şu galamdan hedef iştiçken sen ümmetiň eýne şu galamlar ýalak bolup arasat meýdanyna ýalfyrlap durjaklar Hudaý Taalaň ýanyna erdeşleri we mekanaty we şonu Adem aleyhissalam sen ümmetinden peýdalanjak bolup şolar men çağalam diýip dawa etjek diýipdir. Nuh aleyhissalam menden öňü weseller diýip dawa etjek. İbrahim aleyhissalam men milletim diýip dua etjek, dilejek. O taraftan cehennemiň mes'uly bolan ferişteler bulan günäsi kän diýip bular magfiret bolmalylar diýip olardan amadegi boljak. Şolaň içinde eýne şoň serperestliğini, Hazreti Meryem'in serperestliğini, Hazreti Zekeriýanyň galamy bilen çykyşy ýalyp, şo mogalarda şu ümmet ahir zaman Peygamber Muhammed'in ümmeti diýip dilap alyp hemesini nejat bererliydi diýip musulmanlar. Agyr gurrundyr ey musulmanlar, aýdylyp duran gurrunlar. Ýene bir gurrun Hazreti Fatime radıyallahu taala anha Peygamberin gyzy ýene bir wagt sorady diye, ya Resulallah, şu Hudaý bilen öz araňdaky Kabe Kawsayndan gurrun merdi diye. Şonu Peygamberimiz diýdi diye, ey gyzym, bir 8 zat sebepli Hudaý Taala men ummetimden gilaýy etdi diye. Narahat boldy diye, men ummetimin 8 ahlagy sebepli diye. Näme bolsa gowy musulmanlar, Hudaý Taala ike şunu bilin, ýani Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a Hudaý Taala näme diýdi? Hesap kitabynda sen bir peygamber bolsaň şoňa men şoň Hudaý diýdi. Sen şoň 51 ýyl 52 ýyl başlara silap izinde gezip beren bolsaň men ezelden mer şoňa mehabbetim ma diýdi diye. Ey musulmanlar, şunu akide diýliň, şunu düşüneýliň. Siz her hilde peygamber Aleyhissalatu vesselam Hudaý Taalaň ýanyna bizi şefaat edip dilep aljak bolsa da bizi fikrimizde eger Hudaý Taala bir zady ki bizi cehenneme oklaýjak bolupdy, bizi tutjak bolupdy, bizi gazaplajak bolupdy, onu peygamber şey edip aglap ýeňmese ýeňip bolmaýjak düşünsek şaýat imandan çykdyk ey musulmanlar. Şu idamizde bolmaly. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy bize mehabbeti rahmi kan mi, Hudaý Taalaň rahmi kan mi diýseň, siz peygamber diýseňiz dinden çykýaňyz musulmanlar. Hudaý Taalaň özi. Evvel ahir insanyň özünden beter özüne mehabbeti kan Hudaý Taala musulmanlar. Ýöne Hudaý Taalaň Rahman ady da bar,
Kahhar adı da var. İmkanı var adamın bir seri günahı sebeple kaharlan tutsun. Yönü şunu bileylin, Peygamber aleyhissalatu vesselam biz dilep kıyamette şefaat edip alacak bolsa da o taraftan Hudaý Taala özü rahmeti bize şamildir musulmanlar. Şu Hazreti Fatıma dedi diye Peygamberimiz Hudaý Taala bir 8 ahlak sebepli men ummetimden narahat boldu dedi diye. Şu 8 ahlakı edeni musulmanlar şudur ders. Evvelkisi ya Resulallah men insanların rızkını boyun aldım dedi diye. Men boyun aldım bana etimad etmeýärler. Emma bir mahluk gelip bir zady boyun alsalar, rızkını boyun alsalar, şoňa itminan edip gaýgysyz ýatýarlar dedi diye. Bana etimad etmeýärler dedi diye. Derhalike men şolary boyun aldım, zamanet ettim dedi diye. Ya Resulallah ikilencisi. Ya Resulallah men cenneti fakat sen bilen sen ummetinden çyrym yarattım. Emma asan cennete hevaslenmeýärler dedi diye. Cennet ibadi mi yerli? Etýän işlerine, sogaplarına, zatlarına. Üçül öncesi, dawdaky ya Resulallah her kimi ki seni evvel hedef seni narahat edin ve sen ummetine eziyet berýän adamlardan çyrym yarattım dawdaky dedi diye. Emma sen ummetin batyr bolýarlar, günah barıp özün cehenneme ýakyllatýarlar, ilerleýärler dedi diye. Dördül öncesi, men bilen hemişe davada emma men bendelen bilen hemişe soluhdy diýdi diye. Oňa Peygamberimiz sorapdyr, ya Rabbim sen bilen husumatda davada sen bendelen bilen hemişe soluhdy diýäniň näme diýenni? Onu halwetlerinde günah edýärler, meni de hesap etmeýärler, utanmaýarlar da diýdi diye. Emma milletin arasında millet bir zat diýämasyn, millet sewamasyn, dädem sewamasyn, hele menden sawulşamasyn, awreýim gidamasyn diýip milletin nazaryny menden erzäşli görýärler. Milletten çyrym da bolsa milletin arasında günah etmeýärler diýdi diye. Beşlencesi ya Resulallah men sen ummetiňden birje günüň emelini isleýänlikdir. Hiç mogada men aýtmaýan sen ummetiňe bir günüň içinde 5 günüň namazyny okuýdyýmyan, 5 günüň ibadetini etdiýmyan, her günüň emelini şo günüň özüne isteýän. Emma sen ummetiň menden 1 ýyl, 2 ýyl, aýlar, hefteleriň rızkyny menden dileýär diýdi diye. Goýa maňa inanmaýan ýalak. Altylancasy men şolara kömek edýän, nemet berýän, men şolaryň rızkyny ýetirýän. Ýa näme diýdi Hudaý Taala? Men bir gurluk emel isleýän. Emma ola 1 ýyllyk rızk isleýär diýdi. Inni men rızk berýän ipdir. Altylancasy da men rızk berýän. Inni emel mugabeli da rızk iýen, Hudaý Taalaň arzyny iýen ibadet etmeli. İbadetin kim üçin bolmaly? Hudaý üçin bolmaly. Hudaý Taala şonu gelayetdi diye Peýgamberiň ýanyna men rızkymy iýerle diýipdir. Emma emellerini başga kişiden çyrym etýärler diýipdir. Namazy okuýsa, gaw degelse göz üçin etýärler, ýa sadaka da berse şeýle diýipdir. Ýedilencesi muhimdir ey musulmanlar şey. Men nygmatymdan peýdalanýarlar, başga kişiden teşekkür etýärler diýipdir. Gözden şu jamiýede asan ýedik giden sünnetlerden ey musulmanlar. Meselem biri çörögüni tapmadan oturan bolsa, ýa bir edari işi bar bolsa, bir parti tapylýar, bir şoň işin ýola salýar. Şoň işin ýola salanna, şol adamy sonra saçak köçek bilen gidýär. Sonra da 10 000 ýana kan agzýar şo şeýitdi diýip. Emma şo taýda bir defe şunu köklen Hudaýa. Elhamdülillah ya Rabbim şunu köklediň sen diýip hiç aýtmaýasy musulmanlar. Ya meselem şoňa meňdeş jamiýede mesalar bermeýin. Bir gudaçylygyň pozulyp duran gudaçylygyň dogurlýar da. Şo gudaçylyk tarafdan teşekkür edýän. Emma elhamdülillah şonu kim kökledi? Hudaý kökledi. Ya bir nefer müşterisi ýok aňalwaty gafyn gözle. Bir nefer bazary adam borajy kenmiş. Ken müşteri iýerýär şoňa şondan teşekkür etdi. Emma şol adamy maňa iýerdi, kökletdi, Hudaý Taaladan teşekkür etmeýek gitip giden sünnetdir. Dirildiýiň ey musulmanlar. Sekildencesi beter agyr gelýär ey musulmanlar. Sekildencesi beter agyr gelýär.
Şolun gerşinnäki emelini yazıp duran ferişteler şolun günäsin maňa getirýär diýipdir Hudaý Taala. Şolun günäsin maňa getirýär, maňa täwil berýär. Emma şo benden günäsinden telekeliginden hiç men başga ferişten ýanyna biýawra etmeýän, fakat özüm ıttylanma. Emma şo öz maňa perwende bolup gelen günäsini ýuwjak bolup men kynçylyk beremde, müň däne men bendelem ýanyna men awraýym asır meni ýamalýar diýdi. Ay Hudaý men şey edipdir, ay Hudaý men beýdipdir diýip şikayet etdi diýdi. Men şey edip durmaýan diýdi. Men büýrümde arzymyp büýrümden çykýar. Perwendeler gelende men başga ferişteler ýanyna dagzap duramak diýdi. Ya Resulallah, emma sen ummatyň men bir etýän ýagşylyklamy görmeýär. Şu öz eden günäse sebepli bir musibet beremde, şu musibetten maňa kän şikayet etdi, öz bendelemiň ýanyna bendeler menden sawutýar diýdi musulmanlar. Bir de bir agzalmal gördüňden ahyrkyja gözüňde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diye bir üç sorak etdim Hudaý Taala'dan. Hudaý Taala da jogap berdi diýipdir. Ýöne şu üç sorak etmeseydim diýip sonra utandym diýe. Şerm etdim, haya ettim diýe. Käşki soramaysaydım diýdi. Üç sorak etipdir Peygamberimiz. Evvelkisi, ya Rabbim, Hazreti Cibril-i Emini sen 600 qanat berdin. Her qanatta da 600.000 ten ma. Şo birje tenni bilen bizim Koreýa hakimiz gymyllatyp bilýär musulmanlar. Sen Hazreti Cibril-i Emini 600 qanat berdin. Her qanatta da 600.000 ten berdin, per berdin. Şoň mukabelinde şolar ýalyk şonu ulukan yaratdyň, azamatly yaratdyň. Şoň ýerine maňa haýsy nygmat berdin diýip konuşka bolup sorapdyr. Käşki soramaýsaydym diýdi. Şonda ya Resulallah diýdi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Hazreti Cibril-i Emin beter mukarref ferişte zumirratin fastawa ve huwa bil ufuqil a'la. Hudaý Taala güýçli feriştem diýipdir. Allamahu şedidul quwa. Şo Peýgambere wahy etýän, şoňa ýol öwretýän şedidul quwa güýjükän bolan ferişte. Allamahu şedidul quwa zumirratin fastawa ve huwa bil ufuqil a'la. Beýiklerde gezýän feriştem diýip Hudaý Taala öwüpdir. Güýçli feriştem diýipdir. Şonu şeýle güýçli yaradylşym ýaly. Şoňa näçe ten berem bolsam dogurja diýipdir. Şoňa näçe ten berem bolsam per berem bolsam 600 ganaty bar. Her ganatda da 600.000 teni bar. Şoň her peri teniň mugabelinde sen ennamyňda gylyberdim diýipdir. Saçdan, gaşdan, saqqaldan, elden, ayakdan gylwa. Şunu bil ya Resulallah diýipdir. Dogurja sen ennamyňdaky saňa beren kelläňde, gaşyňda, saqqalyňda, elinde, aýaňdaky beren gyllamyň sany dogurja Cibril-i Eminiň teni bilen deňdir diýdi. İkilencisi, ya Resulallah sen ennamyňdaky birçi gyl Cibril-i Eminiň şodurşundaky tenine erdeşikendir diýdi diýe. Didiler Hazreti Ruhul Eminni qanat ýasa tutar ruýa zeminni. Hazreti Cibril-i Emin qanaty birje tenniň özi ýeri gymyllatýar. Onda da Hazreti Sofala ýerşan getiripdir da. Didiler Hazreti Ruhul Eminni qanat ýasa tutar ruýa zeminni. Qanaty bilen ýer gojaklap duran ferişte etdim diýipdir. Hudaý Taala aýdypdyr, eger Cibril-i Emin şu qanatlary bilen ýer gojaklaýan bolsa, kän mesafetleri ihate edýän bolsa, kıyamatda sen öz gujaň bilen, sen öz qanatyň bilen, eliň bilen mahşer meýdanyna şey edip eliň açsaň, näme ummet bolsa dilap alyp bilen etdim diýdi. Bilýärmi ya Resulallah, kıyamatda sen her ennamyňdaky gylyň mukabelinde müňlerse adamda cehennemden sen ummatyňdan azat etjek diýdi. O ham Peygamberimiz utanyp soraga denme diýdi. İkilencisi diýdim diye, ya Rabbim, Adem aleyhissalamy beter syýladyn sen. Yaradandan sonra tamam ferişteler şoňa secde etdi. Asman ol ferişte eşdiýän. Adem aleyhissalam yaradylanyna tamam ferişteler şoňa secde etdi. Secde-i ibadet del, secde-i ihtiram. Şoň mukabelinde maňa näme berdiň diýdi diye. Şonda Hudaý Taala diýdi, ya Resulallah, Adem aleyhissalama secde-i ihtiramyň asl hedefi, asl rişesindäki bernamasy, asl istegim näme sebepli? Şu Adem aleyhissalamyň kalbodyny mübarek gowresini sen nuruň ma diýdi.
Doğru adam ata secdeyi ihtiram etdile, içinde sen dörejek bolansaň ihtiram etdile diýdi. Yine de Adem aleyhisselam bilen özüň deňeme diýipdir. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed, özüňi Adem aleyhisselam bilen deňetme, onu cennete salamdan sonra diýýanyňa sebepli çykardym diýdi. Emma sen beýtýän nädir? Entek cennete salamak, ümmetiňde cennete salamak, salamdan sonra hiç moda çykarmar diýdi. Yine de onu Adem aleyhisselamy özüň bilen deňeme ya Resulallah. Sen bir zaman yaradyldy, peýgambaryň gumdan yaradylanak da nurdan yaradylypdyr. Adem aleyhisselam gum bilen palçyň arasynda bolup ýatyka, sen näçe müň ýyl üzüňden geçipdi ki sen peýgambar bolanyňa. Adem aleyhisselam yaradylmaklykdan öňçe arşyň gafsyna, arşyň kenaryna, cennetin gafsyna sen adyň ýazyldy diýdi. Adem aleyhisselamyň ady da ýokdy, palçygy da ýokdy diýdi. Onun için peýgamberimiz aýtdy: "Kuntu nebiyyen we Adamu beynel ma'i we-tin." Men bir zaman peýgamber boldum ki Adem aleyhisselam gum bilen palçyň arasynda bulaşyp ýatypdy diýipdir. 3 ýyl önce sonra ahyrky metlep şu. Ya Rabbim, İdris peýgamber 4-nji asmanyna durmaly etdiň. Olakan wa rafa'nahu makanan aliyya, derejesini galdyrdım, asmanyna bolmaly etdim, asmanyna jan bermeli etdim, asmanyna ruhun sakladym diýen. Maňa näme diýende şu duruşumyz İdris peýgambera jogap da diýdi. Haýsy bir peýgamber geçipdir, haýsy bir ferişte geçipdir Sidratul Muntahadan. Diňe sen geçdiň, senden sonra hiç kimde geçjek däl putak diýdi. Sen geldin, senden başga hiç adam da geljek däl diýdi musulmanlar. Inni şeýle azamatly bolan olakan bir didar bolupdyr, olakan ziyaret bolupdyr 1 metrlikde. Şu Qawsyň özüne aglamalylar musulman. Qaws diýdi, arşdan asyk goýdum diýdi. Araplaryň arasynda iki taýfada müşajara bolan sulh bolşýalyk. Madam ki şu Qaws arşdan sallam toqa men bilen sen ümmetiň arasy degmer diýdi diýe. Aglamalylar musulmanlar şeýatlara. Näjire sen günah etmel, näjire hakymeli. Şu olakan didarda diňe men bilen sen gurruňy bolupdyr, başga gurruň bolmandyr ey musulmanlar. Inni biziň hanawadamyzda bir gün getiren şeriýatyna at taksak, bir gün haramy hewas etsek, bir muga bidereklary ilerläp dursak, namehremleri hewasyň bolsa, fezaý mezazik aluda bolsa, bir şey hıyanatdır ey musulmanlar. Hudaý Taala siziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz abad etsin inşallah. Erdeşiňiz kändär bu gurrunlardan aýdylmakdan hedef özümiz tanymak, näjere bolup bize erdeş berilenini şolady düşünmek ey musulmanlar. Gaýrat ediň, daýag durun, jeleselerden galmaň inşallah. Nefere bir rahmetçil Allah'a götürülür dua edin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.